Dinleyen müşteri aydın. Sensi kıptalan, müşterine yesi. İnsafı malumat dinlemek için o 88 basın operatörün birikme uçtu olamaz müşteri. Ya men ejengilen bir, ya da altamazsın. Müşteri danıma metin ola basıp bilgilen birikmesine sizin sorunuza cevap veriplemz o. Sen ne yapalım be? Ama kınaylara yaşayın orada, asmati, no, sokoy bas, bana no. Sizin vaktiniz çeklendirli sağ olun sağ oturun yatlap durun boş vaktiniz. Fikri var. Yatlap dur da Mary. Mary yatlap dur. Hasar duruş vakti yolda etke müşahede etme o. Mesai. Ben yalan, dama var men ejen. Mesai. Yok. Maskal vira gello. Mary bulan adam adın aşdayna düşer o Mary. Gallo suluna, gallo. Kam diyenin ala olur diye. Luna gallo. İçi kızıl lale olur, bir soksan çağa olur luna yal, ejen fiken dik düştü deyip yazsana yukarı. Ana gallo. Ne diye? Maskana fiken, ne diye? Çağır lan. Başkanım. Bunu koyacağız. Ha? Kim çağırdı seni? Çağırdın mı? İyidir. Çağır. Gel. Bir şekilde çağır. Kataştı. İyidir. Bir Çağırdı şekilde çağır Kataştı. beni. Kim çağırdı diye seni? Hatta edip çağırma. Neme men aşağı oklayam. Balı fe marruhlar ile seredin ne? Dört koska geç ejen fiken. De iki tane değil, sataştın dörde geç. Neme marruklar sizin vara. Doğru. Bir görüleme. Bir işte görüleme. Kıstıran. Hayır hayır doğdun gürleksin. Niye linkten o ağzını işte hayır. Niye de nasıl alır? Bak bak. Kelinde mana geliyor galay. Ne yok. Neme marruklar sizin vara. Oğlanlara değil. Ugulanlar deyip marınlar da ejen fiken. Selamünaleyküm adam. Salam Ve aleykümselam. Ve aleyküm. Selamünaleyküm adam. Amdinin ağlamalar, içi odan lele olur. Sana çançan edeceksin. Bir laf okça luna olur. Davma. Taksi Aşağı varın tüy, yamuk. topladım. Dolar varın topladım. Yomadın ağzı. Tıkıp para. Ayıbını etmeyin. Taksi varın sakladım. Dolar varın topladım. Sikisine ukladım. Yibanuti lunacan. Yibanuti lunacan. Men ne bileyin kaşığını. Maririne düşüğünü. Ağzını ala taşığımı. Yibanuti lunacan. Yibanuti lunacan. Kılar neden çalıpsın? Vermedim sen. Kılar neden çalındı? Ağzın yadap düşüktür. Luna. Kılar ne çaldırırın? Affet yuvaşacak otur. Kim dizi bulaydı mı? After kim? Yomut after kim bulaydı mı? Burun. Burun. After burun. Yomat diyenin am yalayan olur, amın içine dili bile sok yalayan olur. Yomat ah yomat deyip Ali zaten dayda. Kim duruyor yer kaldı. Zaten Koy evde ver. Var ya. İyi Kim sen duruyor? no yomut. Yomut Koy ver. Var. Böyle. Yomut Elbet sana çağırdı. iyi sat ya yomut. Böyle. Kardan. İsmine kardan ayıp olmasın. Kim duruyor yer var ya. Koy ver. Doğruyum. Var ya. Goyayım mı? Marruhlar yekölü var ya.
Aytdynym ister, ayt sen aydym aýtjaň golundan. Hoşuma gitdi. Ayt. Durmaýarmy? Ayt. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti ya. Bada mardan bolmaly görýäňmi? Atxam sagaby başdak ejeng tikeň ara kellet gowdala ýypan otýaňlar. Ha, Ya kelle howdala näme etmeli aýdaýynmy gardaşym? Kelletine tiýmeli. Gelsensiýäýde ýomut. Ýomut gelsensiýäýde garaşýan, başarýan. Ay. Kışın Bak. günü kasbedin Hey, Yomut. olmazmy? Ýadyň günü awla godaňmazmy? Beşinji koşka klarnet çallyň çalmazmy? Getir klarnetini çalyp berjek gel. Sözüňe jogap ber gel. Ýomut gelsene. Daşdan kelletleşme. Şu kömelini esken aram da barjak da. Şunlar bara Ýomut. balkan bolaýatyndan sen Ýomut. bolýan. Dinleýärdi ýomut bir min çykaraşyň. Ýomut balkanyň gelmeýler diýýärmişne sen erkek bolsa ikisi bolar diýär. Sen ne bilem ýokdur gatywörmü? Waq sen mara fikirdim arman aramyzda bolýardy. Ýykaýdy zat bolan, ýykaýdy. Ejeng Luno. Zaýda o. No, ejeng tikeň beşenneti. Otur da bir ýerde, twa. Luna näme şunal? Men aşağı. Ama 2 deşik, 3 deşik ejeng Men aşağı düşürsene. Dok neme? Ejeng Luna. Ken aşağında men. Ken aşağında var ya yekemen mihman oýandan gora sana değmesinler şoňa sekizler. Sen aşağı Yani, malayına bak. Muçanam yo men ýaly geçeň. Men fikirläkim ýaly geçeň. La. Aňarajykda dursana, gat golaylaşma baňa. Geç gora ýandyryn ejeng. Ony. Bada kilçeren bolýar. Hem Ýandyryn meni bolýar, geçeň. Luna galle koy Luna. Maska. Luna maskan kırlak. Dira. Ejeng 2 manat Ejeng, bakasy var Luna alayda sine. sen adam maska. Geň. Jakoşka näme diýen marlar diýip. Marlardan haýsyňyz ýandyňyz diýe. Nakçyk eken aýşy ýomut diýen. O maskasyny nämişsin nefsin alyp ber. Ebesin Jakoşka daý balet dursun, ejeng. baksam. Merdan. Yekamayby, yekamdik girýärmişi? Haýsy sekizäkimi? Yo, 5'däki. Ýok, men şuma diýelim. Beşdäki Yo, be- ejeng tikeň. Beşdäki Aparator diýýär sagany. şuma 5däki gülgül ýatyrlar oýnaýar ama Beri. diller oýnaýar. Ýeki gözüm göýür, eşin kapyk galyr onuň. Ýalap berjekmi ýomut? Günü var rakam oýarjan wuçylla dar nedil. Şunyň ýaňyrsynda tırlaman bir erkek Bir klarnet çaldyraýsy ma bilerdiň ejeng keyin kömeleňe. Beşinci Jakoşka men diňle ağzına alýa ýalajakmy? Sektorada o temaňy ýapyňa berdi. Oğlanlaram diýmesin, sizem diýmen. Ejeng fikirnem normal boldy beşdäki. Zay baletdiňmi? Gel ejeng tikeň duhum awazy. Men ýalajak getirmämem bar. Ejeng tikip amyň jaýyr. Men bardy bir topluk goşga aýtwasbetde nomerim berjek. Ejeng amy sen kime gere o nomeryň? Sen ýalajak bolan getir ber erkekler awraýyn düşüresin gede. Men ýalak gorkajak sana. Wala telefon nokuz berme. Zadyň meri başda men onlar zat edemok diýip gürledim innen boýnuň alyp dursun. Men diňle diýen zaýa nomer belli diýen ejeng agzyna fikirn ýoburlaň bilen ejeng fikir nedil tawar. Açma etin açmasana şoň men aýdyp bolýançam. Diňle mene ganjak ejeng fikirn aýsygy tutup siksorýan diýsen şolaňa mabra peseli. Sen şo netjek bolýan moglanlar ejeng fikirn. Saýla we dowgan ýaly tawar. Onlar zat bilýän bolsaň siz bilýänse siz bil Edil ejeng fikir ejeng. Ejeng agzyna fikirn tawar ganjy.
Beýle duğun wawasy bizde sırap bular çağır Beýle. oturma demen barjak. Ene men daşda da ene o da sen mirişde warsaň. Geçýän eken 7 gatçym ýaň bilen ýöredeýin. Geçýän eken jelebi. Valya nervim oynamasana bider. 5'inde Cengiz Ya geçýän sik sorýan ýalaýanmy? Getir geçýän sikeyna men merdan Hudaý kestin ýalajak senkin getir. Maňa nomeryň bermeýin ýalak gorkunjak. Geçýän sikey men hiç ýalaýan ýok sen ýalyň. Sen ýalyň ýany men agraýym düşen ok diňle mene. Kesin açma geçýän sikarna gaýtyn açjan bolsaň. Eşdäňmi mene 5-nji koşku. Beýle ýalatjak bolsaň men nomeryma jaňat Kesim yaptırmadı uş sen erkekmi sikallayan. Ejän fikarny ýana jydaýy. Bara siktir aşağı. Haçan maňa nomeryň berýän men barjak şonda bolmy? Ejän fikeyň tywary. Ýürege düşäýdiň ejän fikeyn. Ýekodyň dala sen ýal ejän fikeyn gutoran ganjyk dolu komnutdy. Aşağı gotra ejän fikey udaly deden adam ýalaýdan men sana. Adam ýan gurlamedýän udaly dedem ýan. Otursaň narman otur diýip haýyş etdim men sana. Oglanlara delişsin diýim diýdim berem. Ejän amana fikeyň näme gereksen o? Salam aleykum. Komsoňa. Wa aleykum. Ejän fikeyň ýaldan bilen tawarlaň bir näriň oýnaýar bollandyň. Dida oğlanın özleri başladı deyip yomut Twitter näme säme diýip dili näme diýip aýtda şoňa. Men şon diýdim le işte o. Men sen diýen soň diýdim şoňa. Ýala ýatok ýa ejän fikeyň ýapça temaga diýip Başladı. Diýmesin abi gülüşü oturýar. Näme? Merdan. Beýtme da. normal gurulmadyň da ha. Bolýa sen tanany. Tanapy otursam gelsen o garo. Normal gurulmadyň da. Men adama söýmedim. Ana yomudun Bolýa sen oýun etdiň ha. Sen oýunda kansa ediş ýöne ola sana sikim sor diýen ok. Sen oňa birinji ýalajakmy diýdiň? Aýyň diýen söýdi goňmy? 5-nji koşkan şu wagt näme Ay men benim gördüm. Aýlap gotuwazak diýsallap diýene di. Men diňle dogon. Men diňle dogon men diňle maňa ejän temperatur detmesen o sen kel menem edilýän. Am ýalajakmy diýme? Sorýanmy diýme? Ka erkek am ýalajakmy diýme? Onnom göreniň ýalaýan däl o. Kimdiň talan o. Menem gorkaş komta giýip talayan ganjyklarymyzy oglan niçka alyp ýazdyr ýastorin barym ýalajak diýe. Saýlap gurulşýar bizem gorkas. Qew. Onlar da gelip öyle diýdi şo. Ay joran diýkeşine şo sen tik sorýan üçin zoraň oga ho. Otur ber de özüňe. Ya o sek sorýan diýen o, oy bil ýalajakmy diýe birinji diýen zady. O bolan o. Dinle emin. Lider. Şu tarafın çali aýtym aýtdy. 5-nji koşky näme? Näme gerek aýşdyn? Mene Ay joran mene kille de ýeler ho. Mene kille ýeler. Edem oga men. Özüme mar edem oga. Bunu O da o diýilýän zat kanyrda o oturwer da o ýalajakmy, ejän eýtjakmy? Yaro. Meni bir düşürýär o çaýdalar. Ya ejän mesela uğradylar. Admin bana mesela uğrady. Özüňe anam gabar bolsun sekter var. Ul toýlarda diýsen ha, urşan bolýan. Ana yeni yaptılar oğlum sesini. Şon haýsyn edýän erkek bolsaň gel men erkek ýalak men edýän isen ha. Haýsyn edýän şon. Meri koşku var. Merdan profiline gir reportun. Profiline gir. Götten işte ya. Balım Götten işte şey. Uğratın gollanýardy. Jaňjaga da görşetaýdan. O. Jeneske. Birinji duran kim bolsa, birinji kim duran bolsa şol edýär. Birinji duran kim bolsa şol edýär. Daha aşağıda saçılıyın. Haýsy taçylyk? Aýo.
Yani yok aşağıda şu Guwonç mu näme ýa otuýar da bir admin. Ha, bolly söyleyeceğim. Okey, misra grupta. Garaş barman kırdıkları Hayır, näme Erdan. Berme Niye hiç kim tekir? admin, ayır admin. Ýeki ödüm doktor Niye tekirli bir sağala yok. İçiniz Ene şu zagal, ahir. Ahar tawu. Hani. Zaybal oldum ho. Diňe uçur oýnaýarlar men çagany. Oh. Ahirda mı sol? Düşmanlar. Hawo. Ayır barsın adminden ayır kabul et. Tamam, Evet. ben şöyle Aýyrdyn mı senden sorar? Bolar sen ayo. Boldadan. Olaňan sonra berelinmä oýna çelinmä gabir bolsun durmuşda görjegiň näme. Bizim ustay iyi bilen girip böyle ece oynadı bulus eşelin değil ya varın bunlar bak çeçeler çok gidiyorlar ho. Yok o izin ya. O tik sorunun ulan ece götüňe sektiren ulan. Daňa joram. Etdik kestinler. Jinskingler gepler da Charjowski gepler Charjowski. Eceğin Ahmet sana eceğin. Hatları. Çarjowski. Gepde Çarjowski. Gurlu da trece. Evet. Ayırsan o seher ulan turanam mı yatıryan lan? Nereden yukarı? Kovuca burada. Ya da aytanı bırato. Ay ya vay vay bu ne Ya, eceğin. ya. Yaman ya. Yazık koyuyor ya. Bollu. Ay yedin Jakoş kıyan nereden idin mi düşün?